Selam aleyküm edilişler. Manimanya. Edid gullun sen avdu gulam çıkıp yeti diýänmi? Manimanya. Bana o kavur bolsa o kele ýaly kop. Näme şoturdy goý? Men adamdan beýat toya sen bilen. Edid gullun gıyma balaklary inni trendde edilişler. Oynadamok toyun ortasynda gıyma balakly wijesy bilen toy eýelerini gutlady. Adamlar oh my god dedi. Aha, inni toylara çykýandyr. Alyp barajymyz Edidgül, DJ-imizem şu çıra. Aydymçymyzam Aynaşka bolasyn. Kanalyň boyunna biten maýsalar ýarejan. Onda näme toylara zakaz gelibersin? Unki TikTok habarlarymyzda super mollalar. Akman liderini tutup beren. Ağam kelläň derini etip nesip etmeli, isgap etmeli ya. Innikiler bilen dowam etýäs. Hey daý koşuşy gör. Ştaýda 1 kilometr galdy birden zırt bolup gidämäňer tarapy. Dowam etýäs. Hasabyny özüň berýän gardaşym. Ýöne Allah Taala senden sorama, kudrety güýçli Allah Taalanyň senden sorajak zady agza çarda haýsy bir mätäjin garmy doýur. Oh Allah the Almighty. Per hadysda maňlaý derin süpürip berýänmi? Ya senka bu maga bilen barmalymy? Oýun etýändir degişme. Şer bugünkü TikTok habarlarymyzda oýnaklar. Kimi söyleyen canım kimi söyleyen Anana ýagam sene söýenok dogram etdi. canım kimi Agam senden haýyş ba. Biziň ýerimizde şu boýnuňda küýpü gatra kysp bolanokmy? kimi söyleyen canım Çeýhun söýýe. Oy. Çeýhun näme üçin beýtýän? Bana yanmastına kelle nolda kelle bosta. Kellesi dolular bilen dowam etýäs. Parmağın yetişipdir, bağında bir alma beşipdir. Agy çörek maşyn kakdymy mı näme bolýar maňa? Bir alma beşipdir, ol alma arama. Sudurga berip ölersiň sen beýtip berseň telefon ýygnan. Bağın yetişipdir, bağında bir Molla okutup görüň mene gorkup başladym. Işler gepleşigimizde Gülşat Gordu we gyzlary bilen tans oýnady. İlleň ejesi bela ýalyk selbi bilen dowam etýäs. Yüzümde gözümde. He, yüzümde ayağım bolmaly meýsem. Sunamaydayım mı? Soramasanam o. Sırra, selbi işkam söýýändirin seni. Wese de gowja oglan görkezjek. Ecelerin gözüne menin ecem yüreğimde söýürsam Malades çağam. Hani ýadyň şol oglanjyk üçin näçe like basýaňyz? Siz TikTok habarlarymyzda Kanye West'in şowhunly konsertini gördüňizmi? Ullakan dünýä şeklindäki sahnada aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Işıklar konsertiň atmosferasy gaty ütgeşik boldy, internetde adamlary haýrana galyrdy. Nazir Habibow täze post paýlaşdy. Siziň pikiriňizçe Nazir Habibow ütgäpdirmi? Kommentarida ýazyň. Ýakynda täze aýdym çykarmagyna garaşylýar, aýdym prosto super. Yüreğimden vurdum benim havada bilsin seni yandı benim ömrüm ey dünya yine arım bağmadı alçakladın kalbi yekete canım var. Bu aýdyma men sabarsızlyk bilen garaşýan.